Salam Atavatan TV YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen. Habarymyzyň bu sanyna biz size Belavia aviakompaniýasy hem adat uçur gatnawlaryny başlaýar ýaly habarymyzy getirýärdi. Ýagny Belarus Respublikasynyň Belavia aviakompaniýasy Türkmenistan urugy boýunça uçur gatnawlaryny amala aşyrmaga başlaýar. Belavia aviakompaniýasynyň web saýtynaky maglumaty görä, ilkinji adaty uçuş 25-nji oktýabrda, ýagny şu gün amala aşyrylar. İlkinji adaty uçur gatnawy ýerli wagt bilen 20:40-da Minskdan Türkmenbaşy şäherine tarap uçur. Ýygyna bolsa 26-njy oktýabrda ýerli wagt bilen ýerden saat 05:45-de Türkmenbaşy şäherinden Minska tarap uçur. Belavia aviakompaniýasy noýabr aýynyň 1-inden başlap her iki hepdede bir gezek hepdäniň sişenme güni amala aşyrlar. Uçur Minskdan saat 20:40-da uçur we Türkmenbaşy şäherine saat 04:45-de gonur. Türkmenbaşydan Minska bolsa 05:45-de uçur we 08:05-de gonur. Biledim bahasy her tarapa iňadyndan 299 eurodan başlayan bahadan olur. İki taraplayın baha bolsa 599 eurodan başlar. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt, Stambul we Minsk urny adat uçur gatnawlaryny dowam etýär. Şu ýylyň 17-nji oktýabryndan SED aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy Moskwa urugy boýunça adaty tertipde gatnawlary amala aşyryp başlady. Türkiýanyň Türk Hava ýollary aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň 2-nji noýabryndan başlap Stambul Türkmenbaşy Stambul urugy boýunça adaty gatnawlaryna başlaýar. Hormatly tamaşaçylar, Atavatan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmeklen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýançak hoş sag bolun.